Mähriban adamlar, men Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri, 87 ýaşly şahyr Ata Täzebaý. Türkmenistanyň ilkinji Prezidenti irräk wagt maňa Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri diýip at berdi. Oň ejesi hakynda bir ullakan poema ýazdym, Eziz ene diýip. Ine, şondan soň ol her gezek Mara gelende meni soraýardy, idýärdi. Işallasa, indi şu wagt bolsa baryp meň dokuz sany goşgular kitabym bar. Şu wagta çenli onunjy kitabymam taýýarlap ýörün. Men togsanyň dälijesi diýip kitap taýýarlaýan. Ine şoňa-da indi bu ýyl 2024-nji ýyl bolansoň Gahryman Arkadagymyzyň goşgusy esasynda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýip 2024-nji ýyl atlandyrdylar. Ine şo Magtymguly atamyza bagyşlabam dokuz sany goşgy ýazdym. 1938-nji ýylda doglan men. Ine şu wagta çenlem hasap etseň, edil 87 ýaşa gidiberýän. Aý inşallah-da köp adamlar aýdýar, Ata aga sen şowsuzja adam, ýüzem ýaşarsyň dogry, aý bize hezil bermez boldy, aý togsan alarys-aý. Bir ýerde-de bir inşallah bir üç ýarym ýyl bar, togsan alarys-da. Ine, inşallah bir şeýle bir goşgym bar. Şu wagt bütin toý alyp barýan tamadalar maňa kän-kän jaň edýärler, şo goşgyny maňa bersene diýip. Ilki bilen men şo goşgyny okap bereýin, sowgat et maňa diýýär. Kaka, daýhan piliň sowgat et maňa, Ata kesbim dowam ederim ýaly, Seniň eken nahallaryň üstüne ýene bir nahaljyk ekerim ýaly. Atam, köne gylyjyň sowgat et maňa, Meýdanda at münüp çaparym ýaly, Watanyň üstüne sürünse duşman, Döş gerip öňünden çykarym ýaly. Eje, gül ýalyňy sowgat et maňa, Mähriňi ýüzüme ýaparym ýaly, Ýaz illere syýahada gidemde, Mydam seni ýatlap ýatarym ýaly. Läläm, Bir goşa gül sowgat et maňa, Gadym neslimiziň etmezi ýaly, Meni senden ir äkitse kejik bal, Kesekileň dili ýetmezi ýaly. Ine şu wagt ýaşrak wagtymyzdy, şonda okadym welin, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kerim Gurbannepesow meň arkama kakdy. O wagt kiçiräk wagtymyzdy-da, Eý, sag bol ogul. Edil Rasul Gamzat bolduň-a diýip meni göwni ýetdi-de. Ana şondan soň Kerim Gurbannepesowy men öz halypam hasap etdim. Meň esasy halypam Ata Köpek Mergen. Ine, ilki ýaş wagtymyz oň bilen gaty gatnaşýardyk. Onuň şo ýyllarda men etrap gazeti çykýardy, Sakarçaýyň etrap gazeti Hakykat diýip. Şonda işleýärdim welin, Ata Köpegiň goşgulary kän gelýärdi-de. Ataň gaty gowy goşgulary bar welin, ýöne arasyndan emeräk sözlerem bolaýýar-da. Onsoň ony düzedip men aýryp, birküç sany goşgujyk ýazdym. Ony şu Garaýapdan gelip Sakarçaýyň merkezine maňa sag bolsun aýdyp gidýärdi. Sag bol atam diýip. Ine, şunuň ýalyky halypalaryň köp. Onsoň Türkmenistanyň halk ýazyjysy Gurbandurdy Gurbansähedow hem halypam. Ilki ir wagtraklar men uruş döwrüni başdan geçirdim. Uruşda gaty kyn boldy. Adamlar gaty kynçylyk kän çekdiler. Ine, o uruşdan soňrak urşy ýeňip gelenler boldy. Şo wagtlar uruş temasy gaty köp ýazylýardy. Ine şonda men edebiýatyň saýasyna bir goşgy berdim. Kimler ýeňiş üçin goýdy başyny. Kimler ýeňiş bilen gaýdyp geldiler, Gelenleňem wah köpüsi, köpüsi Agaç aýaklylar, erdineliler. Iň güýçli tupan dek, iň güýçli gaý dek, El-aýaksyz aýak üsti galdylar, Baryp Berlinde-de dikdiler baýdak, Agaç aýaklylar, erdineliler. Düňk, düňk, düňk ýere kakylýar gazyk, Ýol üstünde bolsa yzlar, belgiler, Göýä ganly gurşun guburyny gazyp açylýar, Ornuna täze gülli ýer, Uruşlaň ölüminiň nyşany bolar, Agaç aýaklylar, zineliler. Ine şol Gurban Gurbansähedow şol gazet duşupdyr. Onsoň Olam meni gözläp ýörüpdir. Be, onsoň ol ýazyjylar şu Ata berse meň bilen duşuň diýip. Onsoň bir gezek şu ýazyjylar soýuza bardym, şo ir bolup bilen onsoň Gurban dädem şonda ýazyjylar soýuzynyň orunbasary bolup işlärdi başlygynyň. Ine, erteler aý onsoň salamlaşyp, elleşip uly bir sypaýy adam bol. Onsoň seredip oturdym ol asyl Sakarçagyň ýagdaýlaryny sorap dur. Ol gom özi asly obasy Sakarçagyň birleşik obasyndan ekeni. Onuň şu Garaýaply ýigitler diýen bir goşgy ýazdym. Şo wagt urşa giden ýigitler hakynda Gurbandurdy Gurbansähedow hem Şo wagt Maryň Ýazyjylar soýuzynyň Ata men çaý demläýin. Bölüminiň başlygy Ata Abdyrahman ikimizi ýörite myhmançylyga çagyrdy. Onsoň Ata Abdyrahman aga aýtdy maňa, Atan diýdi, gideli Gurban Durdy aga ikimizi çagyrýar diýdi. Onsoň öýüne bardyk. Ine, şonda men diýdi, şu garaýakly ýigitler hakynda bir roman ýazmaga synanyşýan. Belki, ony birki ýyllykda ýazaryn diýip aýtdy. Ana, şonda mende-de bir şeýle ýagdaý döredi. Gel, garaýaply ýigitler hakynda-da menem bir goşgujyk ýazaýyn diýip, goşgy ýazdym. Gyzyşýar gürrüňimiz garaýap hakda, Alsak öňümize ajy gök çaýy, Ýöne biýabanam bolupdy hat-da, Gara läbik bilen bulanan çagy. Ýagşy umyt bilen gitdi köp ýigit, Ýagşy zady ýagşa uýmaklyk gerek. Dolanyp gelinçäk ulalar diýip, Hersi ýap boýunda ekdi bir derek. Onsoňam dört ýyllap söweşdi olar, söweşdi, döş gerip tupana, ýele, gara ýapda gereklenen ýigitler Berlinde Watan diýip ýazyldy ýere. Ýöne olar hiç wagt çekmedi arman, tupanlaň öňünde durdular gaý dek, özleri alysda bolsa-da gurban, eden arzuwlary gelipdi gaýdyp. Gaýdyp gelen şol arzuwlar derekler ýaz ýeline belent başyn yraýar, Gülle geçenseňem urýar ýürekler diýmek bolar ýazylmadyk roman. Ana, soň Gurbandurdy Gurbansähet Toýly Mergen diýip bir roman ýazdy, belki bu roman şoňa bagyşlanan bolmagy mümkin. Men 9 sany goşgym bar. Inşallah gaty uly uly kitaplar dälde kitabym bar. Ine şolar şolar indi şaka çenli ýaşadym. 90 ýaşa çenli. Men togsanyň dälijesi diýip bir at bilen ýene bir onunjy kitabymy ýazjak bolýan. Inşallah indi ýazyberdim diýen ýaly. Ana Gulşan eger gatnaşybersek 27-nji ýylyň maý aýynda men 90 ýaşa gidýän. Tüweleme. Onsoň 90 ýaşly adam diýip biler-dä men. Nesip bolaýyn inşallah. Ana onsoň şo men 90-yň dälijesi diýen ýalam kitabym taýýar diýen ýaly ony çapa bererin inşallah. Nesip bolsa. Oňa çenli çykardar.